Ýewropa Birleşigi Türkmenistan we Azerbaýjan bilen bilelikde Türkmen gaz akymyny Günorta gaz koridoruny birikdirmek boýunça gepleşik geçirdi diýip Trend neşri Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky wekilhanasyna salgylanyp habar berýär. Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda energiýa puwdagyna hyzmatdaşlyk boýunça 2008-nji ýylda gol çekilen özara düşünşmek jarnamasy energiýa siýasaty üstaşyr ýollaryň diversifikasiýasy, energiýa netijeleriniň ýokarlandyrmak wagtynda maglumat alyş çalışygyna esas törediýär diýip Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasy aýtdy. Ýatdylyp geçdi, geçen ýylyň 7-nji iýuluny Ýewropa Birleşiginiň şol wagtky daşary siýasat başlygy Federica Mogherini Aşgabatda sapar edip Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyna wekilhana açmagy barada türkmen resmiýetleri bilen ulalaşyg gol çekdi. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky wekilhanasynyň 26-njy iýuluny çap eden resmi beýanatyna görä, Türkmenistan Ýewropa Birleşigi Bilelikdäki komitetiniň geçen aý geçiren soňky mejlisinde Türkmenistan taraplaryň arasyna 2008-nji ýylda gol çekilen energiýa puwdagyny özara düşünşmek memorandumyna ýetgetmeleri girizmek boýunça teklip öňe sürdi. Ýewropa Birleşiginiň resmiýetleri mundan ozalam Transgazar gaz geçirjisini durmuşa geçirmek we Türkmen gazyny Günorta gaz koridoruny birikdirmek boýunça teklip bilen çykyş edip geldi. Birleşigiň büdjet we adam resurslary boýunça şol wagtky komissary Günther Oettinger 2019-njy ýylyň fevralyna Bakuda geçirilen energiýa maslahatyny eden çykyşyny Türkmenistany Azerbaýjanyň üstünden Günorta gaz koridoruny goşulmagy teklip etdi. Şol ýylyň maýyna Birleşigiň Azerbaýjanyň wekilhanasynyň başlygy Kestutis Yankauskas Azerbaýjan medeniýetiniň eden çykyşyny Türkmenistany Günorta gaz koridoruny goşmak mümkinçiliginiň bardygyny aýtdy. Günorta gaz koridoru Ýewrokomissiýanyň başlangyjy bolup, onuň üstü bilen Hazar tebitiniň hemde ýakyn günne gorda ýerleşýän ýurtlaryň gazyny Ýewropa daşamak gödeňinde tutulýar. Azerbaýjanyň Ýewropa çekilmegi gödeňinde tutulýan Günorta gaz koridorunyň häzirki taslamasy Günorta Kavkaz, Trans-Anadolu hemde Trans-Adriatik gaz geçirjilerini öz içine alýar. Türkmenistany Günorta gaz koridoruny goşmak teklibi bilen Ýewropa Birleşigi Türkmen gazyny gurulşy gödeňine tutulýan Transhazar gaz geçirjisiniň üstü bilen import etmegi teklip edýär. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşigi 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Ýöne şondan bäri Ýewroparlament hemde Birleşigi agza ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyna salgylanyp bu dokumenti ratifikasiýa etmän gelýär. Ýewropa Birleşigi Türkmenistan bilen 18-nji iýuluny geçiren soňky adam hukuklary dialoguny hem kanunyň hökmranlygynyň hem de adam hukuklarynyň ähmiýetini notady. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistan häzirki wagtda öz gazyny diňe Hytaýa we Russiýa eksport edýär. Hökümet resmiýetleri media çykyşlaryna özleriniň Transhazar we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjileri ýaly iri transmilli taslamalary durmuşa geçirmek uğruna iş alyp barýanlyklaryny aýdýarlar.